Çemçäniň güýji. Näme üçin Türkiýede halynyň aşagyna çemçe goýýarlar? Ilki bilen men muny degişme diýip pikir etdim. Çyndanam, näme üçin halynyň aşagyna çemçe goýulypdyr? Emma kwartiranyň eýeti goja türkden bu hakda soranymda ol munyň sebäbini düşündirdi. Onuň gurrundan soň menem şunu edip başladym. Muny ozal nädip bilmedigime haýran. Beýtmek näme manyny berýär? Türkler halynyň aşagyndaky çemçe bollugyň gelmegini alamatlandyrýar diýip hataplaýarlar. Polun ýa-da halynyň aşagynda duran çemçeli jaýda ýöränimizde biz güýç we bereket bilen doldurulan ýaly bolýar. Jaý remont edenimizde polun aşagyna hem çemçe goýup bolar. Çemçe goýanymdan bir hepdeden soň men üýtgeçlikler duýdum. Öýde iýmit köpeldi, mali akymy gowlaşdy we umuman men özümi has gowy duýup başladym. Siz hem bu türk ırmyny edip özüňizde barlap bilersiňiz. Video like goýun we kanalyma ýazylmagy unutmaň.